var eski zaydik sağa turlar atıyor olan beri. Koy şu yeri. Ha, şuraya diyor. Ana gördün mü? Hani? Ağrım gel. Koş, dinle hemen dur. Götür şunu. Yaklayıp otur, içtin mi? Hani götür hani. Bulmadım. Ana götür. Getir bunu men alayım. Varım beylekilere markayda dağlanıyor. Hemmemizden veter begenmeli oli. Qayta qamlan otursun eni. Yok balam qamlanamokla. Lidegen çıkıp yaşı. Ya yan yaqinim zatdan habarsız qoşa hovulda jagıllo jugul ol oturdu dip yatla oturmun eni. Oo. Tü. Gelin hani, gelin. Tağaman gördün mü bala? Sagaman ördük eni. Siz hem sagaman ördünüz mü? Hey boyala. Yosla korkan oğlum. Yatanlar tur diye mi? Şu wagda çenden bir yatma var eni. Turdunlar da. Can, gel beri, küçük gel gel. Ne kadar tuvardı. Bıçağı alan ayağını tuttu. Yemin hadi bir dursun bu. Eni, O bala. han dinle. Ögüsiyase her şemali Mehirlimi mukmalayın Yaşığın kena misali Yürü kara ödüyor. Hey hey Aygo bir var. Aygo. Hey hey Soğulmaz bolsa Enim yoşunu diler. Bedesi üyümün törün Hey hey Güzel yar senin vasalın Bedesi üyümün törün Hey hey Güzel yar senin vasalın Coşurur juwan yaşımı Sen olsan ömür asali Yaşlığım soğulmaz bolsa Hey hey Yaşasa hinna masali Yaşlığım soğulmaz bolsa Hey hey
Yaşasa hiňa misali Boljak mene? Boljak oğlum, Täze boljak. zaman owusyna bakşady. Edilçay, täze çay diýen uly, täze gelin hakda ýaly oldu. Näme diýdiň? Önüme yaraýdy diýen. Täze çaýy, täze gelinim alar inşallah. Atyp pikiriňiz baýyny. Men razy. Hay qara bol, madalyça bol. Ya, dene may. Assalamu alaykum. Nerede? Yor. Salam. Salam. Yigitler, kıyızlar, ana tuvalime gözlemesin. Yüzünüzden, gözünüzden nur yağıyor. Özünüzde de boşluk. Täze sakna koyýas. Rejissör kim diýiňe? Kim? Özüňiz mi? Bilmediňiz. Charlie Chaplin mi? Charlie Chaplin'a işim var diýdi. Ýöne, men şägirtden bar. Şolary işlet diýdi. Kimkä olar? Eziz bilen Han. Men inanýan. Ikisem sirke berilen adam. Esasız adam siz bular bilen işleşip görürsünüz. İkiňizden pikirlenin. Oýlanmaga bir hepde wagt berýän. Näme netije gelseňiz aýdarsyňyz. Düşündiňizmi? Han. Owa. Eziz. Onna garaşýan arena, manej, dörejçilik, yarışlar bolar, bäsleşik bolar, bassaşlyk bolar, ruhsat edýän goý bolsun. Hemmeňde üstünlük, sagaman işlem. Näme maslahat berýär? Mene gow çykyş taýýarlama maslahat berýän. Sag bol. Näme hakda goýsam gowy? Tomoşaça ýaraýjak zady goýsaň, gow bolar. Tomoşaça näme ýararka? Rejissör özüň oja pikirlenmeňe maslahat berýän. Sag bol maslahatyň şu. Üstünlük arzu edýän. Sen ýanyňdan gidesim gelenok. Ýöne men işläp başlamaly. Wagt az. Vay bulawlany. Kim sen saklaýa? Bar gidiver. Towa da şetsin. Bolýa sag bol. Bolýa, boran. Eýem aktyorlar ýygnap başladyň bolan. Täze bir çykyş üçin kelläňde käbir pikirler bar öýdýän. Görýän bolan senin bir zatlar taýinleýän ýaly. Men kellämde pikirken, ýöne görýän bolan sen kelläňde şowur pikir ýaly.
Sen näme diýjek bolýan? Men hem diýdim diýjegim. Häzir men çykyş edýär. O nähil sen? Häzir nowat menki. Sen rüşwet wagtym men çykyş edýän, men rüşwet wagtym sen çykyş edýän. Düzgün boljak bolmaly. Kimin çykyş etmeli bolýar şofa. Atyň näme etdiň? Gel. Maskaraçylyk. Tomoşaçy duýmany näme? Duýandyr ol. Sahnada, sungatda baslaşyk bolar. Bir bolýanda ýöne basalaşmak bolmada ho. Başga biriniň şöhradyny gawynmagam bolanok. Bir-biriňizde görüp edip uruşsaňyz nähili bar ho? Zehinli adamlar görüp edýän näler? Görüplik, kördehinliň, bahyllyň ýaragdyr. Rejissor bolup uruşup berseňiz, ertesi sizi kim dinler? Siz olary görelli bolmalymy? Ýene uruşanyňyzy göräýsem ýa eşdäýsem, tapaw diýok. Kowarny kiýgen çirkden. Bütün ömrüňizi tomoşa sadar ederin. Entege minnet şolardan çekäýin. Olar oýunlar aýtdylar. Bilenler olaysalar, onu men sizi. Çygyň şu ýerden. İkiňizden gözüm görmesin. Ece, salamu aleyküm. Kagaman gelin oğlum. Geldim Ece. Leylizan İviçmen yeni fen yanında yattım Ece. Ece feniydim bilen okmu? İrek koglun aymela. Sen irek geleýiňde bolanokmy? Altyn gelnejeňi aýdy gidipdir. Ece yaranok. Gijrek gelerin ipdi. Ejetine näme bolýarmyş? Gowhur şu ýerden baryp sereder ýaly. Be, bolan bolsuny. Keselhana düşüpdir. Lukmanlar wadyra. Ferediýenlere. Ola ejetini agarlamaly. Bize muny işden elimizi aç oturmaly. Oğlum, garra adamdır da, baş ağrıp ballar sızlaman bolaýamy. Tehil himayetdir da. Wagtyna köglenmeli. Men işden ýadap gelýän bilmändir onaga. Maňa gyşaram bolýandyr ol. Aýdy o tirna, gelnejeňi tapşyryk gidipdir. Niçe dar eltine taşlap peley boljak bolýam şaýol. Towa. Ay oğlan, han sen şu ýerden tursana. Bar altyn gelnejeň ýanyna. Be. Şu ýerden nahar bersinler saňa. Gelin. Tagaman oturýardyň gelece. He, oturanlar gelin bäşimçän. Geldim gelece. Maňa bir nahar uýup bersene gelece. He, bolýa.
Alyna bäşimçan. Sağ ol. Sizin bişirýän naharyňyz süýji gelneje. Gowheryň bişirýän naharyna tagam takdir ýok. Aýalyň bişirýän naharynyň tagamy ýan ýollaşynyň mehrine bagyldyr. Eşdiňmi? Ödüňem södüňi iň soňky gede gaýdyşyň bolsun. Taňry berdi. Ya bäşim bilen gowher gelnikisiniň meň bilen ýaşamajak bolup tapýan nadaralygymy kabil. Bulardan hemme zata garaş berdi ýa-mi? Ya men göwnmemke. Ýalňysýanmy? Şeýledirle. Aklyň nirede ogul gurwan. Qarındaşı bir-birini meňdeyämi, gelin-geline meňderýäli. Bakýanyň çekeni bolsa, jaňlysam mor aksagam. Başa gelenini görbermeli borda. Eni, näme ýökediň gurlap otyrdyň? Näme gaýgyň bolsa getir maňa ber. Derdiň özüm alaýyn eni. Wah, aklyňa döneýin gudym. Şu size bir zat bolarmy kadip, et ýüregim suwalýa. Şu bäşim kakan bilen gowher gelnejeňem, biri-birini howruk gidberen oklarda. Wah oglum, hiç ýerde diliň ýaraýmagyn. Näme ýurjagmy bilemok, kimden görjegmi bilemok. Şu bäşim kakan soňky işe geçelibäri, hüngür ýatanok. Bäşim jana bir dar ursak. Gyzy berýä öz diýeni bolmasa. Ataň pahyryň aňyrsyna babasy bardy. Babalak diýerdar diýip. Şu şoňa meň diýip dur diýerdi. Gelinim näme? Men bilmedim. Çoly ýeriň nädik gülüde. Öýkölen bolýamy? Gawanan bolýamy? Ataň pahyryň öýde gitdi. Bardaty meň başyma taşlap. Şu Akmurat kakan aýdaýtama öküdi gödöklüğün edip ikisiniň hem göwnüne deger. Anha sen kakan aýtamam oýunluga salarda başyndan sowar. Ataň pahyr bolan bolsa hol-holin çetinden bir girip ardy bolyn biriniň hem demi çykmazdy. Hey oglum, gideniň ýeri gädilip durda bu dünýede. Azajyk sabr edilse näder käýine? Çyrkyn keptirler ýalak bolup çokuşsalarym uçup gidiberen oklar. Aklyňa döneýin gudym. Akşamyň haýrynan ertiriň şeri diýip derler. Bolýa balam, mallary teredeýin men. Ene, näme gaçyp gidäýärler öýdýäňmi? Mallarda oglum, ýüpüne çolaşar, agyllan çykar, görüp gaýtmasam iňjalamok. Sen meniň umydym, umydam meniň. Hiç gaçan unutma meni. Bagtly fursatlary
Mehran tomaşaçılar, ädir Söylesin söyle beni, söylerim seni lelem Aşkoda yakma beni, yanırma lelem Söylesin söyle beni, söylerim seni lelem Biz beýatdeşimiz Mehran tomaşaçılar, beýatdeş gepleşimizin şuň kysany ýene bir üýtköşük çykyşdan beri bolan, ýagny ýene bir üýtköşük ukyplan beri bolan. Şu wagta seni nirde bolan sorajak dämi? Bilýän. Bilýän bolsaň näme üçin habar tutaňok? Sen tutýanmy? Äriň işden aşlygy gelen soň sen öýde ýok. Altyn ýenejek naharlandyra. Men öz öýümde öz aýalmyň bir nahar niýetim bolýar-o. Beşim ejem yaranok. Keselhanada gan was 180. 10 mire çendi ejeň ýanyna oturan nerden aro? Piyada gaýtdym. Näme üçin? Pikir etdim. İkimiz hakdy. Leyli hakdy, ýaşaýyş hakdy, jaý hakdy. Adam şekilli ýaşamak hakdy. We şoňa meňdeş zatlar hakdy. Gowzat. O zatlar hakynda pikirlenmeli. Ýöne öýde wagtyna gelmeli. Wah, ýarawsyzlyk ýüze çykaýdy. Bolmasa men günnede wagtyna dolanýan öýe. Mümkürlük etýän bolsaň bar gitdi ejeňden soraý. Sen öýde bolan oga. Täze işe geçeliň bäri bize halis unutdyň-a. Men şu zatlar siz üçin edýän. Bolmasa siz taşlap ýatymlyk işdi işlerini ödýänmi? İşiňem bahana bolay ýasaňa. Näme diýjek bolýan? Cemal kim diýjek bolýan? Cemal? He, näme? Garaşmadyňmy? Gurleşde söýgüleň bilen. Alo? Näme ýylgyrýan? Alo, Bäşim. Bu men Cemal, dinleýänmi? Bugün men Aşgabatda düşýän. Oo, Cemaljan, dostum. Aşgabatda gelen soň men bilen hökmar görüşgün. Garaşýan, bolýarmy? Boronno. Bordo, sag bol, görüşürüz. Was bolupdyň ha sen? Bar ejeň ýanyna keselhana gir. Näme? Hey, hele. Ahmal bolma. Tagaman ördüňmi eje? Tagaman ördük Akmuratjan. Özüňizem tagaman ördüňizmi? Eje men işe gidip barýan. Eger gerek oduk-budukladyň bolsa, gaýdyşyny alyp gaýdaýyn. Kim zadym ýoklu. Tagaman bar gel oglum. Ha, bor eje. Ta otur. Bolýa. Ýaşy. Akşamın boşdurlay bu joy. Akşam hava soğuk golly, öýür kemämiz. Bak. Qoşaqa ne diýäňe? Ay. Turul bardyny. Turňay barýaňyz. Okuwy ýa galýaňyz. Turuň çağalar, ýoksa mädir hammamy birinji wagt men ýerýän. Turňa bu ýerde 2 sagatlap çykmaýa. İnnem basyňyňdan geçmelim.
Ay, dursana ho. Ey, maňa da garaşyň. Talla. Han men koşum. İşten geçe galyana. Ece. Ece, tağamanı ördün mü? Tağamanı ördük koşacan. Gel bana. Bu ölümü. Çaylapçı otur mu Ece? Çaylap otur oğlum. Eşi Gel. gelinene de bir yırtırmanı uğraşsın Ece. İşim kan şu wagt oğlum. Nesiveli onu öwredäýär. Ece, han bir käde çayından bir çeýle. İçi ver oğlum. Inhas çöregimi al. Han şu pampadan da namalayın lönkülüm yani. Alay balam, alay. Pampada yok Ece. Ha, sağ ol. Pampadan yok olayım. Sen şokoladın alayın Ece. Birini yol yerine. Ece, bu yanında yatan kim? Hayatının kubi. Leyli, beşim canın kıydı. Ha, şöyle mi? Han oğlum sen arkaynlaştın olin işine giyecek alan ok mu? Vah, koşum tapılsa gidecekler. Oho. Ana, koşa tapıllı Ece. Bolya, tav otur Ece. Tağaman var gel oğlum, sağ ol. Akkuş, koy koşu, koy ay da ho. Ey Akkuş, akıllı bol, akıllı bol. Hop, buyurman geçen. Ay, dank koyun avunlu şunu. Koştan çıkardı abi. Kaka açarını alırsın. Ece, tağamanı ördün mü? Meni işe var ya. Yeni giyecek alımı çağrı. O ola Ece. Uzun iyice top görünür bular. Başka da derler. Sağ ol. Käbem, bize ýörendir, sağ oturun. Bolya balam, tağamanı gidip gelin. Ene? Ho balacığım. Sağamanı ördünüz mü? Hudaya şükür, gel oğlum. Al bir kayda çay iç. Sana döneyim. Yok enem. Birazcık şu heygeninden ayıcak ciylem tayin İyi olyansa. balacığım, iyi. Me. Noş vurdun balacığım. Bismillah. Salamu alaikum ene. Yalan sözle bu biz hallenem tayin. Bu sizin heygeneniz diyecek golya. Utonon okma enemin heygeneni nimene. Barık tuştaydın. Bolla çaltırak giyecek alıyor. Bağışlene. Vah oğlum daha değil. Sağ ol ene, men gideyin. Birden işten giyeceği alaymayın. Sağ otur ene. Tağaman var balacığım, sağ ol.
Men şeýle netije geldim. Düýünkü maskara waglaňyzdan soň sungatda her bir eden ýalňyşlyklaryňyzyň beýhwetli taraplaryny görjek bolmaly. Göwnüme bolmasa ikiňizi Ediz bilen Han diýip bir araba goşduk, ýükümüz ýerde galmajak ýaly. Onda şeýle. İkiňiz bir çykyş taýarlaň. Hany göreli? Şonda nähil bolýar? Bileňmi? Iki oçun kelleti bir gadanyna gaýnamaz. Han dur men desey. Bol geller benim desey. Al. Didarcan. Oh. Bar oğlum, aňyr doýuna topuňy, gadana gaçara häzir topuň. Nece käýetine gatyrak. Häzir öz gadany gaçýaşoň, ondan a giç bolar. Didar, çyqowldan topuňa malla. Towa, bar işiň bilen bol. Bir zat diýiljek bolsa tenden ullaram bar. Didar, bar topuň alla, gitde çar kakanyň howlsyn oýna. Gowurdak pişen soň özüm çağıryn. Bolýa. Salamu aleykum. Taňry berdiflermi-ki? Hawa. Dogry geldiňiz agam. Näme hyzmat? Men häkimligiň işgäri. Arslan. Şu jaýyň ähli resmi namalaryny ýagnap şäher häkimligine barmaly. Nesip bolsa size jaý beriljek. Sag bol agam, hökman marar. Bolýa. Bize jaý berilýär. Ura! Çynmy kaly? Ula bolaýdy. Ene? Gow habar ba. Nesip bolsa bize jaý berilýär. Wah şeýlem oglum. Tuweleme bolaýdylar. Görüňler çyn bolup çykdy da onna. Hawa enejan. Ine şu hat bilen jaýyň hem resmi namalaryny ýygnap häkimlige ertmelidiler. Gelin soňsany üýşüp gowurdygy ýeliň. Didarcan gel oglum. Leyljan gel efendim. Sana döneyin gel. Siz başlayın ene. Ulu başlar kiçi işler diýipdirler. Owena başla. Edi, bar senem işle. Hay qaragolly seni. Alaň iyi beriň balalam. Ene, biraz dulrak bolup durmy? Nahara at takmadılar oğlum. Barlığına şükür etti iyi ver. Häl işini gowurdygy ýet. Biz çağı kakbadatlar ardy bolup görünürdi. Ismanak bilen Selmi bolluga. Ene, gowy atlatdyň. Şol Selmeden bişirip berýän gutaplan ýat bolup gitdi. Ýygyp bereli bol bişirip beräýdi ene. Bar oğlum. Edi, dudulýan bolup barsyn diýdiň ha. Eneme dogoýda. Enem bahan etmedi, özüme goý diýsene. Bar işiň men bollumly. Gaharmy getirseň ertirok özüň dersiň. Nahar ýylyka kän gürlemeli balalam. Güne bor. Gowurda pişer ey! Gelin oğlum, açypdyňmy? Hana al şu jamy. Bolýa. Arma görýüm. Bar bolawer, özüňe arma. Me al, gazgynlar eliň ýakaýmy? Bolýa. Ay, gazgynlar. O habar bar gyz. Näme habar gyz? Täze zamandan jaý beriljekmisin. Vay gowdugyny haçan öçýäsy? Vay drower janowan, entek ýaňy bir aýdy gitdiler. Kime näme beriljek belli dälle. O ýerde tamdyra çelli gurlan niýägi? O jok tamdyr agyr, aýgarat o ýerde goýun geçiş üçin aglanmady ýa.
Inni eltileri bilen diňe telefonu urlaşyp oňaýjak da sen. Wah, öz başymda bir giň öýese näme etjegim bilýänle. O ýerde ähli zat bar bolsa, berde näme gitmelke? Şu wagtda seni ýaşan ýaşlygymyň, sağlygymyň geçen ýerinden hiç zat alyp gitmelemke. Wah, hemmejemiz bir ýerde ýaşap çykýardyk-da. Her hojalyga bir ýerden berilse, ýat bolba gider. Agyz altyn. Köne ýurtdan alara zat ýok diýmesen agyz. Hudaýa şükür, çağılar bara. Hawa, Garalaňyzy taşlap ötäge berjekde onnaty. Ene. Näme balam? Öýden beýlek korjak malaýynna. Bor balam. Ýöne köpeglenmegin bolýarmy? Bolýar. Bar. Hemmeden hyzmatyňa minnetdardyryn. Innolar, özler ula adamlar. Öz baştak tünöklü tüynüklü, ollu kuyruklu. Herse bir kelle, herse bir jiger. Hersenin göğün küýse noktalap, öz diýenini ettirmen, durup bilmersiňe. Ene bolumda näme? Olum özleri enatenni. Oğlanlaňyr oýunu bardy. Ornuňa hiç ornuňa. Tayak diger burnuňa diýşerdiler. Inni ornumy görkeziklerimi-ke. Gadim zamanyna enatalar garran soň dağın gowuna taşlak gaýdypdyrlar diýen müddet başyma geleydim-ke. Elbette. Hol gatbar jaýlaň biriniň duýruna taşlap, soňam habar tutmasalar, gowuk bollugydyr da şol. Towa. Tow etdim. Aklyňy ne duýçally. Beýle zat bolmada. Halal iýdir biçirip uloldan çağılaňa nämeler diýip dursun. Nesip etse, bular köpölüp köl bolarlar. Ulolubam il bolarlar. Bütövür döwlet bolarlar. Pek zähmetden bagtyarlyk taparlar. Pelin düzüp tutagulurwan. Ýaşyň soňuna meşin gaşy aljak aklyňam ýetirip oturubermi. Dili bar, öl ýerde biten zatdyr. On hemme diýen zatna kulak asjak bolsaň, gara jiger çydarmyka? Bir zatlara güýmen ogul gurban. Ana görýäňe, atysmydama bir zatlara güýmen otyr. Näme ol balam? Ene, taňa bir zat aýdaýynmy? Aýtdyydym. Ene, maňa öwren kim diýseler bar da?
kim diyecek diysene? Han ayt bakali. Enem diyecek. Vah bala. Seni ecemle kakamın oğur yayına. Nimenin beyle ötüşen. Ты правильно делаешь. Другая вот первого дня убежала, а это еще жалеет тебя. Скажи, зачем я мучаюсь? Не могу же я похоронить тебя здесь сразу. А увидеть маму А семью свою берегла. И не устраивала скандалы. Другая вот первого дня убежала, а это еще жалеет тебя. Они терпят, не пора, что ты к нему не пристаешь. Gece. Näme? Göçmeli boljaň gaýga diýäňmi? Yok oğlum. Gaýy gedem ok. Siziň ýaly ogly bolan enede gaýy gedermi? Esasan meni gözüňde tutup aýtdyň diýen ýan gaýdan söýleň. Beýle kogulluňa biljek gäje. Ýöne men marymda hiç tadı gaýg etmegine. Kim pudundan bir jyn alaynyjy? Atyl ýöne arkaňda garadağın marýaly bolýaje. Bar ine şul ogluňdan mar köşt. Ho oğlum, şükür. Siziň bar ýeriňizde zady gaýg etmedimi? Ece, täze jaý berildi haýsy olun kuda bolja. Haýsy geliniňe gapdy ulundan çyk. Ne? Ine şu yerde belli bolýar da çağan kimin emdir yani. Gel ağa. Sarcan. Bar öňkü diýen işiňe ber. Bar. Hay, ece kızıklandırmanı görýän ay. Jogap bermediňle. Haýsy oglun kuda bolsa. Oturan oğlunda haýsy geliniňe keýwanlygynanjak. Sizinki de boljak diýsem, talla gelini kiňiz garşy boljakmy? Enejan. Wada gaýg etmegin. Özüm madyryn. Edip, han sen aýryl. Gurruňy dulny ýerinden çapma. Ece, sen şu meselede belli bir zada aýtmagy aýdan ýaň bolýan. Ha, akmara. Ay, goýsana hoş kuşdyň. Şu ýerde bir emmaçyk baýaly öde. Üpýärýän şunu. Hemmeň eşdiň, iniler, gelinler. Ejem şu hatarda tarhanlar. Haýsy öýüň oraçaň törüni laýyk görse, gaşyňyz çıtanyňyzy göräýmeýin. Oglanlar, köneden gelýän ýol ýörelge bardyr. En ata körpenkidir. Bizem şo depden çykmaly. Goşajan oglum. Agyr artyk maşdady bolmasa da ejen garasanlygy boşan näler. Bir ýylny alarlygy bardyr. Aha. Garasanlygyňa ýetem geldi. Sağa many türdiňmi Ece? Aýtmadymmy?
ine şeydip menem taňa kuşt berýän. Nesip bolsa bu çykyşymyz geçen edekiden gowy bolar diýip umyd edýän. Ene de görel aljamyçy. Bile iş esmeliyim şu da. Bu bolsa olmaýan gije gar kelýär. Bağışlan. Hawa. Biz bile işlemeli. Bir sahna goýmaly. Başlygyň tapşyrygy. İşlerse Hawa. Kelläme bir pikirim geldi. Gülkülü degişmeli sahna. Özüm maşgala haqda. Yaman gülkülü. Yaman gülkülü bärik teret. Sen näme üstüne güljek bolýar? Maşgala üstüne güljek bolýar, şeýlemi? Maşgala üstünden gülünmeýär. Onu berkitmeli, wasp etmeli, gowanmaly. Men pikirimçe biz has ul sahnalar üstüne işlemeli. Watançylygy, dostlugy, doganlygy, gahrmançylygy wasp etmeli. Bilýärmi? Bilýän bolsaň, maşgala jemgyýetiň kizjek öýjügi. Senem ondan alaýdan şol öýjüň üstünden gülmeli diýjek bolýar. Keser çekme men beý diýjek bolam. Diýjek boldyňy. Görýän bolan sen maňa näme dogry düşündiň öýdýän. Tağlıkma o tağın? O ağam tağman ördün mü? Çıkmar eştilay. Ceren? He, näme? Amma mosamadı mı? Hayteň var. Çykyn saltyrak. Ejadir per haçykda men gedegim. Allama per haçykda men gedegim. Beh, şeýlemi? Men gedegim. Sen näme gysaň var? Perhat barmyçynny? Perhat, bakymçyk. Näme ýatdyňmy? Hakaňa bir aýdaýyn häzir. Çık çaltyrak. Bağman ýördiňiz mi gelije? Agyz, sen näme Perhat ba diýip meni matkar edýän? Omu uçun şäýmenmi kädip dur käbirler şontudan. Peltes gyzyp duran kim kägi? Vay, sen bir kiniňe tokulsana. Näme? Hany, agyz, tylla, Jeren, hany girin öýmüde. Erkekler görse näme diýer? Sağa bilen deň bolup, gir.
zehini bar bolan sunğud adamlarynyň arasynda bassaçlyk dälle bässeçlik bolsa gowy. Bässeç bolan iki zehin magnit polisler ýalyr. Biri poложительный, biri отрицательный. Bular karşılıklı güýç bolsalaram, biri-birisi oňup bilmeýärler. Magniti näçegedek bölseňem, bir tarapy poложитель, bir tarapy отрицатель täsirli bolup galýandyr. Olaň barlygy şol birlikde. Menem sizde şo magnitin güýjüni görýän. Keseňizden görünip dur. Biriňiz köňül, biriňiz akyl. Biriňiz kanat, biriňiz polut. Ýeki bolsaňyz çaňyz çykmaz. Bileýin şonu. Başlyk käýedi gerek. Gowy edipdir. Size geregem şol. Seni men günäkärleýän. Ýogsam näme? Onka düşünükli. Sen oňlediň bolma. Oň içi ýanýa. Näme etýänýamş? Ýitiňi başga ýerden gözledilen bolsa, senem şey derdim. Kim şey diýipdir? Sana bir ýam aýtmadymmy? Oň ejet bilen meň ejem bir ýerde işleýär. Şu yer boş mu ka? Boş mu? Başysyny. Berik Feridin. Bu tarihi pursat. Çirkin ciddeti bilen middeti bir taçaktan çöregi ýeler. Ajaýyp hem seýrek hadisa. Bir ýam şey etmeliňiz. Hani? Maňa seretmeň. Nahara güýmeniň. Alyan. Oğlanlar, dost bolup ýaşalyňlar bolýarmy? Mene jaňa
Şäher jaýynyň alaýsak diýişdik diýjek. Çary. Näme berilse de täze zamandan berilse. Yer, owo. Biňişlik. Göçüm zok. Sen şäherde, menem şäherde işleýän. Maýsajan çeperçilik mektebe gatnaýa, serdar sağçylykda, körpeler çağlar wagyna gatnatmaly. Dördüsinem günne gatnatmaly. Özüň pikirik gör. O jaýlar owaň jaýynam giň beýik ýagty diýýärler. Ogul sanalaňam jaýyny gördüm. Owa jaýlaryna da gaýrydyr diýýär. Giň. Meňem täze bolan taslamalaryndan habarym bar. Çağlar bagam mektebem, sport mektebem bar. Sağdam çeperçilik mektebem bar. Dekiniň bolda bolany. O şeýledir. Ýöne o mekteplerde Salfejadan Nagim Rasulowicz Halipa molimler okudýan näler. Sen bilýäňe, o bary ýok onu kuçalýa. Näme diýsen Merjan? Jaý meselesi adam ömrüne bir ýa iki edek bolýar. Menem şonu aýtýan. Aýtsaň aýdy ber ho, bi. Biziň barymyzyň islegimiz bir ýana. Ejemiň isleg bolsa başga ýana bolar. O da ýaşaň. Bar oglum bile oturjak diýse. Sen näme diýersiň? Ogul gurban aýda. Sen galan ogluň bilen goňşy oturay diýjekmi? Diýbilermiň? Şoň üçin hem ejemiň öýde bir zat diýinçe, tetiňi çykarmadlygy maslahat berýär. İl näme diýer? Şäherden goloýdan beriljek bolup durka, ho bir ýerden obudan alsaň. Ýöneten oýja pikirlenip gör. Bu meselen düýüp sebäbi ejemde hal olaýmasyn. Mesele biziň ikimizde olaýmasa. Sen şäkeri şowkun şagalagyň dünýäni gowarýan. Men bolsa howluk many ýaşalýan düňlü dünýäni küýseýän. Tebigatymyz şeýle. Sen edýän bolsaň biziň çağalamyzam şeýledir. Terdarjan, parahat, eline git çykalan bilen depter düşdügi, udyýynly gün oturýar. Maýtajan bolsa gurjaklaryny günüň dogamyna telim uruşturup telim ýaraşdyrýar. Ben anlarsyz, ýok zatdan uly mesele ýasamany gowarýaňyz. Näme diýjek bolýan sen? Sen onu nagla men muny diýjek bolýanmy? Gördüňmi? Seni ýam ummadan çykdyň. Men bolsa erti ýörün hakykatda boljak zat aýdýan. Etip bolsa adamlar şäherde işläp, okap, diýinçelerni bolsa, bagy würen oturan owalarda, çeşmeleň ýakynyna geçiriljek wagtlary uzakda däliýjek bolýan. Ece susayan. Häzir balam getirjek. Be, sen beýle uzakdan göräýşiňi. Göwnüň kap dagyna ýöne bolyn edil burnuňa şana teresen boli, ödejen körpegelini bilen 5000 bolşundan biňjalik bolýanyny görürdüm. Himmedat gülýal bolsa gowzat. Ýöne bolýada. Biz bu mesele ýene gaýtyp geler. Ejemiň galan 4 ogly ýok ekenne. Şonda näme? Ikirjenglenjek ýa-da pikirlenjek boldaňam aýt. Dur. Badaňam alyp git. Goşo, çiş oturmasana. Bir zat diýjek bolsaň. Nämetimi oturýarsyň? Krediyen. Eli pul. Be illeň rahat aýdaşyny. Kim hakda? Siz hakda. Barny ýataý ulsenem. Näme gurrun edilýär kädip oturmada? Bar ýatynny. Jerin kimin hakdamy? Näme diýemşler? Kim aýtýar şonu?
Jirenin kiňidi kim tanaya siziň urruňyz ederýaly. Il urruňy öterýal sarwamya töök bamy sizde. Jirenin kiňidi ýal samsyk eltiler hakynda. Eltigelin dostlugy çağılar çaqnysynça diýip gaty dogry aýdypdyrlar. Öyle hayran galýanay men sizi. Hawa ýollaşma olim. Maňa näçe wagt goýdyň? Mudama zatdan habarsız bolan olup gürlemän galman eşekde. Eşdensiňe. Eşdirendirler ataňa. Eýýam ýetirdiler gerek. Kim aýtmasa da goş aýdanlar. Şo ýetişikli. Ýerden gowuk edeni eşitdim. Näme saňa ýetirmän aýdanlaryna ynanýarmy? Aýdasyň eder tenem aýt. Belki seň pikiriňçe gowuk ilk başan sen näliň ha? Şunça hyzmat etsemem, şunça ýyl sesim çykarman işlesemem, gowuna ot düşüp şerar apduran etdiler meni. Kim näme üçin? Vay, kim üçin var? Sen üçin. Ir bilen ýunup bilmän gyssanyp gaharlanyp durkan, çağalara haýt huýt diýýdim bolin alyp göteräýdiler ýöne. Kim? Tillala. Hey, tilla gelje mälim gowadam momy. Ikimi talip wagtymy goşodan oguryn 5 manat, 10 manat iý berýän şolla. Tagan, sen gowsy ýatsana bolýarmy? Men depter barlamaly. Saat näçe bollay? Bay bu 11 ýar bolupdyra. Bir çaýjak ýa kofe etsene. Çaýyň bu diýal bolupdyra, şuna ma içmänsiň. Kofejik içe. Olya, kofe getiräý. Hay, oňurmady. Hay. El hepuz şo futbolundan kim tonna taňa bir köpkülük peýdasy barmy? Hay dep de pökküni. Sen gitte yatıver. Ertir yer turor ýaly. Uykym açdy. Ha? Kaçıp nire gitsin ay. Kaçan molta gelir de. Düýün men gödögrek gürläp ejen gowunna degäýdim öýdýän. Nädip? Şuun men bilen ejen ugry ýok. Bir hili ýüz bermeýän ýaly bolup dur. Näme üçin? Täze zamanyny öz başymyza giňrä goýup ýetsek, näçegmizi bilýärle diýäýdik de. Diýeňizde näme? Ejen eşitdi de. Soňama men şükür äkidere zatymyz kän. Çağılamyz bar diýdim welin. Olam, he. Onu garrylaňyzy äkitjegim dälle diýdi. Ejen öýköleýdim ke. Ejem mi? Ho. Gelinlerinden mi? Bay bo. Ejem öýködüne munasip bolmak üçin bilýärmi herden an bolmaly. Ejemin gowuna deýseňiz,
Näme ýitireninizi çağalaryňyz ýüzüňize duranyny bilersiňiz. Bu näme? Talla bilen jeren täherdat onsyny gyýgyşyp durkalar. Eşitdim. Gitmänim. Beýdi bolup ki soňaly gyýgyrsa aşaky edarada oturup bolmaz. İkisini de käýedim. Oňurupsyň. Ýönen ha futbolu görür ýala etmedim. İki kidirde. Ha? Sen näme bilýän? Vay, ýadylgy dura. Ha. Ertir ogul gurban edjem bilen ho häkimligi diýendir. Ediýekidir. Görýän welin. Ýerden kuwak sen üçin turan ýarlawgyny. Ay, heleylerdir da. Onu buyurarlar şonyňa. Olyna bilmez kiçine bilmez ýaşmagyny tyrip. Bakak şey diýen bolsa ýokak näýliň kirýäke. Öle demir ýolun güdögi ýala ýoň sesi. Eşitdiňmi özüň? Barly goşa. Näme bar? Näme bar? Goşahan. Näme ho? Siziň ýaman goşalandyrýan. Ay iniňdirdi. Häl kuwakda. Gatrak gyýgyryan tylla gelin närmidi? Dällerlay. Azrak gurda bolýarmy? Hiç da diwan boljak däle şu aýalyň kiňde. Be. Akmurat. Ece, näme ýataň ýokmy? Yatıp bolýam sen gohundan ýaňa. Yumruk ýal çağalary ölüň soragyny berip dursun. Günnidine gelinler, gijetine inileňe gyýgyr. Goňşy bolum näme diýer? O näme? Ece. Bar giýreňe, ejeňem bilem o kakaňam. Ey vay. Ağam evereyde. Näme gülýän o? Ha, bolaydy şola. Ağam ayakkabı evereyde. Aýrsan ay. Özüň alyber. Ine, şular ýanyň al. Näme gerek diýse ýaýdanyp durmady ýaly. Bolýarmy? Ýatdan çykan zat ýokdurlar. Ýok enesi. Akmurad aýtdyňmy? Ho, aýtdym. Nesip etse, ertir ir bilen çık taňyr berdi. Altın gelini kimid häkimligi giderdi. Näme diýseň diýersiň da taňyr berdi. Men ölýänçem, ogullarmy, gelinlerimi başarsam elimden gelse atyklammam gözümüň alyna saklajak taňyr berdi. Hem aýamda, hem saýamda diýilmeýämi? Gelinlerimin içinde aýratyn ýaşanyny kim görmeýänleriň bardygyny guman edýän. Olar men öýkülýänler diýerler. Aýp bora. Tüýnü artarda ondan amar öýkülep bolmy. Aýratyn ýaşasalar, aýratyn ýaşasynlar. Onam geň taň öramok. Şoň üçin howlugamagam. Nesip etse, owadan aljak diýenlere owadan, şäherden aljak diýenlere de şäherden jaý berjekler. Men pikirimçe, niyetin govolsa, ayrı yaşabım süýjü gatnaşyp bora. Men özüme, haýsy gelinimkide, janym rahat tapdy, şoň bilenem ýaşajak.
İnşallah şonu özüme niyet ediyen Tanrı verdi. Ey Allah. Şunu nenen öğreyen Tanrı verdi. Şu beşim can bilen gowhar gelinin bir-birine tuňuşup bermeleri meni biinçalyk etýär. Şulan bir hymyr-tymyrlara bar. Ya men körp oglumy kuda boljak diýenmi göwnen oklarmyka? Ay ýokla, beýle dällerle. He? Senem bir açyk bir zat aýdaýan okda oglan. Hey, bolýada. Ne de geldi? Alo? Salam mıydı? Salam, kimdi? Men Edit goňşy köçeden. Oğurran, aýdyber. Ýoksa da umydy. Seni men Leylijigiň doglan gününe çagyrjak diýe. O sen çykyşlaryň gowy ber. Ýürü ýete ýanyma gelip, Edit kaka gaýrat edip çagyryp beräýdi diýip geldi. Al gurlaşaýdy. Ol çagyr, doglan günüme geleýdi diýdi. Me. Salam Mida. Men sen köçämizde geçende görýän, kışlaňam gowurýan. O näme? Çagyr geldi. Näme aýtjak bolsaň aýdaýjy imjan. Ýoksa aňryňdaky özüni öldürýär häzir. Doglan metýäler geleýdi. Eris kakamam çagyrdy. Bolýajy imjan baraýyr. Eris kakama gelin bolup gelseň, men sen diýen bolman baladym bolýan. Berekella Leylican. Daş ettin. Nesip bolsa men aýdan messeň, ikimiz bir otogda ýaşar. Vay bu oglany, telefonu öçürýän häzir. Dur, tersleşme. Eger ikimizni kalaşjak diýip arza bersek, toýdan çykyp täze jaý bar bermeli bolýas. Toğru, sana nikalaşjak diýen näme? Gaharmy getirseň, buda da bolurman. Toğru, inem atam näme diýer maňa? Sen bilýärmikin? Gödük. Men birden kakama durmuşa çykjak diýsen. O näme diýer? Umydam. Umydamdan umydyň özäl. Şeýle olaram öýtdim. Bu ýerde düşünmez ýaly utanır ýaly mazat ýok.
Nikalaşaklar ağzından bir ay öňünden arda bermelip ýazyp dura. Ýaşuwanlar täze durmuşy, täze maşgalany, başı bir bagry bitin öz başdak ýaşasalar näme aýtady bar? Enejan geldiňizmi? Geldik bara, geldik. Enesi, ne ettiler? Habarımızı aldılar mı? Şükür Hudaya. Oluna qaraçını. Hatirjem bolunda toy şayını tutuverim deydi. Ene Leylijan ama 5 ýaşa. Ejem bilen qakyma tordaldyryp, enemem çagyryp goşga aýdyp berjek diýe. Şeýledem Leylijan. Şeýlemi? Awwa. Goňşulardan hem çagyrjak diýe ene. O goňşymyz Hurmagen neje bilen gyýdy Umydanam çagyrjak diýe. Oy Leylijan, diňe hurma gelenjekler çagyrýarmy? Umydany gowy berýärdi, şoň üçin. Belli ýa onu. Ene, dolanın mecemmem geler ka? Geler. Gelmede bolmada. Hükman geler. Dolanın ömürler çağam. Bilemen näme? Belki ejenlen qakamada Allah'ın rehmini. Göwünlerine giýinlik ýüreklerine batyryp berýärdi. Oy, yoksa da altın gelin. He nesi? Yüzümüzün uğruna dürlüğüdanın halinden haber alıp geçeyelim. Bor nesi? Ya hoğluq yan oğlum? Mesele däle enejan. Ece! Gövhercan tağaman oturmamaydım. Sağlık mı Gövher? Mama! Leylican, kıydım. Orgun musun dürlüğü da tağaman oturmam. Salam elik oluran. Elik salam. Tağaman öye geliptin. Tuğeleme, yüzün ödüne durlanıp dürlüğü da. Geçin, oturun. Salam elik dürlüğü da. Ulu gelinin mi? Korun mu gıydı altın? Kudoçuluğa gelin dedi şu gelinin mi hadi yanında? Çağı çıklanım kovulmay. Gövhercan, nahar gerek gel balam. Alat etme. Ece, da sarik oynamana gıda geli. Oy. Odayın onu uluğun içinde yadanlar. Gidey balam. Azara almalı değil keniniz. Men bir kendi adamıyım yok. Hipertonik. Kan basışım yok oraya. Kofi kendi içen. Vaktinde yat bilem ok. Haka! Aha, Leylijan, gel gıydım. Täze jaýda göçýäňizmi? Nesip bolsa, jaýda göçýäs. Erte berýän. Resminamalaňyz düzü bolsa bererler. Gövher gelin eýle beýle diýmedimi? Ýok diýmedi. Nesip bolsa, beşim janlara da beriljek. Oňam hat peteni eltip berdim. Senem şu oğlun bilen geliniň bara. Olar waka siz ilgamalymy şu zatlar üçin. Uy, ýadymdan çykaýpdyr. Akmurat häkimlikden çykan soň maňa jaň ediň diýipdi. Oğul gurbanjy, siz dürlüğü bilen gümrýamir edýänçäňiz, men şoňa jaň edip ýynjaldyraýyn. Alat edip oturandyr.
Mene şol ikisi bir jaýda oňşarameýdemok. Öz doğurup terbiýelen çağama belet. Oňşuksyz, ınjyk. Sesini çıkarmadyk sıran olup etjek için ne duran? Men ýok wagtym qaqaň men marada bir zat diýdimi? Näme diýdi? Hanay? Bir kim şotda. Yok, ece men enem ýany bolma. Uy, saňa näme qaqaň seretmedimi? Ejeň näme üçin eneňe goýup gitdi? Men ejemiň ýanyna ýattym. Menem enemiň ýanyna ýattym. Men öz doğuran gyýdyma belet diýdim-hä. Özmezçilik etjeňem bilýän. Adarlaryna bir çekmesene, näsen şeýdiňdi. Wah, özüňden dogan balaýa, ýere girirsiň nalaýa diýipdir öňde de biri. Mene beşim janyňam ýüzüni gözüni ýuwjak diýer goda. Uluklarından burunlarından çekýän öde. Ay, injir şýalarla. Gülýaljak çağalar bara. Bolly, sağ ol. Nädin çekmegen goda. Özleri halaşyp, saýlaşyp bardylar dämi? Öň oglan çykdyňyzda in olalaýdyňyzmy di? Wah, menem bulary gaýgydym okla. Çağaçyklary bara. Leýiljan agyr düşjek. Beşim, men nijek bolsaň bara. Ejem gowolynça Leýiljan saňsyramasyn. Jygyllygyň mygyllygyna dönen maşgalaňyzda ýeňgeleň diline çolamasynlar. Ýişden galy ruhsadan ýöneş çağan ýanyna bol. O gün akşam öýde bolmadyňa. Biziň mygıllygymyza jaý berildi. Bir ýemden bäri aýdyp ýörler. Ejem körp oglum bilen gelininkide boljak diýe. Biziň Leyli kimiň galmy seň berjek jogaňy bagly. Hey, akıl gıydımdır bi. Sözüň meni ejizledi goda. Indi men bilýän. Hiç bir zadyň hatyrasyna çağany enesinden atasından aýyrmak insan balasyna ýaraşýan zat däldir. Onuň adagry. Ay menim iş diýdim, ilm diýdim, gara ýeki çağamy berk terbiýe berip bilmedim. Kakasa mençe de olmadı. Oňuşmadyk. Bu da gara söýmez bolup ýetişdi. Ejesi ýaly ýekelik öwrenşipdir. Ay özünden gözläni ok, töwereginden gözlä ogly uranydy. Özüniň kähä diýdirmän öwrenipdir, ýekemen güjük ýaly bolup, ýol berýärmegin. Bolmasa beşim meň ýanyma gelsin, gürleşip göreň, berk tut diýeň. Maňa erkek adam bilen gürleşmek ýeňil düşer. Gaýdym bilen ýaşajak diýseň, menem beşim jan bilen gürleşip göreýin goda. Gohur tapýamyş gurrunlary. Ola şäher kwartirasy keliş, villada ýaşaýanam bolsa, men gyzymy kabarman arkaýyn bolgudy. Men atam Madaň gumly baý, berkeli horasa gadyny güne ýatyp alan nälir? Oy görüňä muny ejesi ýarany okmuşyn. Näme baş agyryp ballar sızlamaýan ýokmy? Men oňa ýanyma gel, ýanymda bolum diýem oga. Siz habarlysyňyz, sizden ruhsatlydyr diýip berne. Öýüň bilen bol, işiň bilen bol, äriň bilen bol diýene. Şu özüm gowrulu diýen şunyňyz. Belki Hudaý oğulçuklar olaýatda. Oğul örküm, gyýd görküm diýipdirler. Bir kaya bolanlaryny. Bolu bilýä. Oğul gurbançy, köpeklerini diýip käýin oturan näsiňe? Ýok balam, dörlügida bideminni gaýdaly. Çağalarym okudan gelerin ha. Talla geliniň ýeködüne kynşy. Uy, oturuň da. Ýem gaýdýaňyzmy? Ya Allah. Taňry berdilen maşgalatyna kömek bermeseň bolmaýa. Gelip duruň. Bolýa, sag oturuň. Ejemi we seň bile boljak diýe. Ay ýeňgeleň? Ýeňgeleň? Gıynanar elbette. 10-20 ýylyň tejribeli gelinlerine ananman, ýaş geliniň kä bar ýa. Bar wakaly gözüňde guşgulatman diýdiler. Ay ejeň? Ejemmi? Ejem ýumurtga oglasa ýara türsidi. Yalan sözleme.
Madama oyuna yazdırıp üstümden gülýän. Ece akşam enem pul josanmaz vatidi. Onam göçemizde maňa berýär. Haqa men şugulçy boldummy? Yok, gyýdym yok, bolaňok. Sen akyllyydym ha. Salam. Salam Gökür. Agyz Gökür, eşitip bigendim. Gutlaýyn diýdim. Taňama jeliň al, gaharlanmak bolanok. Esasanam siz beşim. Gaty giýin bolmaly, aýamaly. Ýaňjy kay bolsa, diýseň jogapkärlimi öksin. Bolýan men gyssanýan gideýin. Taňa da Huda ýetirsin, joraja. Sag bol, aýdanyň gelsin. Leylican, sag bol. Sag bolun. Bolýa, sag bolun. Ana, gideceğim daha mı Eliye? Gowhar gelin, emgek bolup geçtin ne bala? Emgek bolup geçtin Gowhar. Leylcan, ýörgýdym gaýdary. Men ejemiň ýanyna galjak. Ejeň ýanyna-my? Oý saňa döneýin. Ýaşymjan, sen biz bilenmi? Yok acı, men işe barmaly. İşe barmalymy? Taga manja bar oğlum. Bolýa gaýdym. Sag bolun. Yani häbişdime zat berýär. Aýsyny, şunu alaýmyň? Al şu gaby. Ay, tere tap bol, ha. Hani, gelýärlermi? Han olar? Ha, ay, berekella. Berekella. Getir balyjym. Gelýärmi gyýdym? Hani maňa ber. Tor getirdi. Tor getirdi. Ay, tuweleme. Ullo kaza barsa, o. Ana kıl bolun. Hani, bir ber gyýdym. Gowhar sen otur, biz özüňiz işlersiz. Bedadal ödüňiz işlersiňiz da. Agyz gurmagyňşy. Bugünler görnüň oklagy. Ya gelimgidimi köpeleýdimi? Ay öýüň iştirdi. Göçülmänke ählişimiz diýinip pedo babaramyzy iş etmän bedinip gidäjek bolýar. Nesip bolsa, ýurt garşy alsyn. Şeýle bolsunma. Agyz gurmagyňşy. Şu gelimgidimi köpelimi diýänim çynymdar. Gyýyzly gapy, gyzylly halka diýipdirler. Uzawada da berjek geldiýe göre. Gyýdyň bolsa kyn bolýan eken ogul gurban eje. Oğlum bolsa Guda boljak gapyňy özüň saýlaýan. Gyýyz halkyny nefibet saýlaýan eken. Umyda gyýda töweleme bol. Sen şu şeýle bir owadan bolupsyň. Ýa ýakyn näme gyýd? Edijanikiň bileji elinden tutup mektebe uradýanymy. Inne töweleme ikijigi bir ýerde işleýärler. Öde başa düşüp ýörenemişdim o. Ogul gurban meni diňle. Gapyň aşşakdyryn. Baramda bilmedik tren bolup örgökden gelen bolup oturma. Gyýdyňa da alaja dakjakdyryn. Umytly günümiz geldi diýip adyny umyda diýip tutjakdyryn. Ogul gurban eje. Nefibet bolsa şo gydy sizden başga gow ýere bermejegimizi bilýäs. Salamu aleyküm. Udak yaşa Leylcan. Sağ ol. Hoş gördük Umida. Ayağın düştü. Ha, ay tuweleme. Hemmäň diýenem tygda. Digene haralaymak galypdyra. Häzir mäşmitten taýyn bolýar. Ha, şeýlemi? Ha, bolýar gyýdym. Hawa. On mäşmitten taýýar bolýar. On mäşmitten? Hawa. Han onno Leyljan dowlugyny men bir aýdym aýdyp beräýin.
şey de ay bereket. Çeşmeyalı temizdir, söýgüden dolu yürüp, akıp durun kerdir, söýgüden dolu yürüp, söýgüden dolu yürüp. Horludur yılıdır, hor ölen yılıdır, edilse hayalıdır, söýgüden dolu yürüp. Horludur yılıdır, hor ölen yılıdır, edilse hayalıdır, söýgüden dolu yürüp, söýgüden dolu yürüp. Bir malayım gürleşir, degişer hem gülüşür. Muňa derede. Birden bolsa öleşir, söýgüden dolu yürüp. Bir malayım gürleşir, degişer hem gülüşür. Birden bolsa öleşir, söýgüden dolu yürüp, söýgüden dolu yürüp, söýgüden dolu yürüp. Ay bereketler. Tu öleme. Bereketler. Menem goşga aýdyp berse. Ayt. Enem hakda. Ene ölüşükde yetýäger pay. Onu özgü gerden götürüp bilmez. Men mertine ölkü maksat muradına yetirip bilmez. Dünýäň dowam etmegi. Eneler ananypdyr tebigat. Enelik bu ýaşaýyşyň usuly juda agyr ýön ajaýyp tynýar. Diýdi her adamdan ediden eler. Ýakyp ýörsiziň tämiz gowunyňyz. Diýdi enelere düşünersiňiz oğul gyzan anjamyny gowunyňyz. Gatyryn bileliň olar diýirkä, ökünçüň gezi ýok tüýs prizadyr. Çünki ene taglymy münkerem togap milletiň özüne baş derejedidir. Ay bereketler. Ay tu öleme. Bereketler. Çiýişlige bişdi. Allah'ın ho bi. Halon bişdi. İlk palawdan oýun, çiýişlik azyrak ýerýär. Ay. Terede bu tapýalar.
Elican bir degişme aytıp bereyinmi? Ha? Uy ho aýdy ber. Bir ayal soraýarmyş. Jorajan, howenäniň bizden 20-nji asyryň aýallaryndan bagtly tarapyny bilýärmi? Garşysynda oturan aýal 1000 ýaşapdyr diýerler. Şomy? Bildimmi diýip sorapdyr. Ýok, bilmedim. Onda başga biri. Zeminde başga aýal bolmansyň. Adam atadan arkaýyn bolaýmasyn? Yo, o bilmedi. Sebäbi howeňän gaýnanysy bolmandyr. Kime kakdyrýan? Bolýa, men aýraşmaly etdim. Näme tatanjyraýan? Men näme sen gejen bilen ýaşajak dälidimmi? Aho, men degişme aýtdym. Sen degişen olup maňa kakdyrýan. A sen özüňe çekmedi. Sen çekdirer ýaly etýäň-de. Men özüm marladym. Nädip barlanmyşyň? Men çynım. Yer onsoň, hiç hil kemiň ýok ekenmi? Bary günä mende ekenmi? Dinleseň aýtjak. Dinleýän. Ene, mallara göz aýlaýyn diýdiňmi? Arkaýyn bol bar ferine ruhsa dalyp gidene ýok. Bir akıllar adam şeýle ýazypdyr. Özüň barlyjak bolsaň, her kadadyň düýp malygyny seretdiýe. Men söýgüň düýp malygyny seretdim diýe. Ene taň öz şagalaryna bolan söýgüsi tebii hal. Alaşsyz küýsek diýe. Ol şagalarynyň dogulmagyna sebäpkär bolan soň, borçdan gaçyp gider ýeri ýok. Prezidentleriniň pederlerine bolan söýgüsi berigi bolmaly diýe. Özüň dünýä indirenleri, ekläp saklanlary, adam edenler üçin olaň öňündäki bergi borçlaryny berja etmelidir. Insan ýüreginde şo zatlardan başga da bir duýgu bar. Ol borjum däl, bergem däl. Ol ýaşaýyşyň manysy. Barlygyň kepili ışykdyr. Ýüregiň törüne seretsen, oň keşbini görüp bolar. Şol ýerde sen kim görýän bolsaň, şolam sen söýüňdir diýip ýazýar. Men ýüregiň töründe seni görýän göwür. Ene sana näme bolýar ene? Berjen ýence, enem ýarany. Berjen ýence. Ne oldu sana? Hani kömöge çekildin? Ne var? Hani kelden kaldık? Hani kömöge?
Mersen, näili? Kan batış diye gelipdir. Ne bolupdyr gelin? Kan batış we gelipdir. Dermal merel kelleden galdyr hani? Haneci kellen aldır. İçi ver. Molle. Oturacak mı? Oturacak. Oturay. Ece. Näme gatbegen aýdyňmy? Ece. Sen bütün ömrüňe bar begençiňi bize paýlap, özüň begen we görmediň ana şondan bolýaşy. Ya, täze tünök berildi diýip näme oğluň dağa gidiberer öýdýäňmi? Şon näýdene? Yok oğlum. Men senin beri veriňiz bilen yüreğiň çatykdygyny bilýäne. Ha. Bolya, Alyas. Alyas. Owo. Boldumy. Ahirette. Edis, hayda Edis. Bolya Edis. Geleceğine göre versin. Alo. Tuğolemy. Oňa aýpsyňyz. Geliberin. Menem şo ýerde ýem. Size garaşyp durun. Bakam näse jigim? 8400 manat. Aklyň ýerine sen? Raýalym aljak diýdiňa. Ýar. Sag ýaly bolmasana merjan. Turany. Garaşaryna laýyň bolmasa. Garaşaryna berýäňiz dämi? Başysyny. Ana bolly. Hemme zat düzelli. Yer bolýar tawa. Ece, kaka salamu aleyküm. Näme işläp ýok, ne bolýar? Taňyr berdi, ýetlere mebil paýlaşýar.
Şuna hili. Ören amatly, ortopedик düşök, biýliňiz agyrmaz, uzun gün ýatsaňyzam, keýpine ýatybermeli, derleden ok, kesel tökülden nam nişan goýmaz. Maňa bolýaşy. Garrygan çağında ýaş edersen ýyp ýatybersek käne keýwany? Ha? Şunda ýatsam horam çekmedim käm diýen. İkimi de dägiz, sen keçede ýatsaňam bolýa. Onda büküme? Han gönüli? Edid bilen gelin aljak bolýan. Beh. Gelmeke kravat şownallar ýan bolsa zor gyýdy eken aýo. Gaharlanma, gowsy biz muny edide görkezeli. Uy, şu mebeli siz maňa aljak bolýaňyzmy? Bagyslan, owaňda anladyň. Ha oýdym. Sağ olun. Olýaja sağ olun. Aka sağ ol. Hani getiriverin makali. Ay berekella. Koy ayağına şu diye. He, bolya. Hani getirin çağırlar. Nereden bol? Dur bayım. Boşo sen näme durdun? Götür şunu. Yağday bolsa işden aşağı bol. Hani götür hani. Han geçirmeyle. Oğlanlar, häzirrak bolawerin. Ağoýuň guruluşynyň öz ugry ýoly bar. Durma senem. Kalır ver. Ödüm adam hümýalydyr. 12 bölekdir. Ha bereket. Şu oturuşlara miýatdan çykaraýman. Salamu alaykum ene. Yüklen. Kim memeden ötür begelmeli oly. Ol keçelere miýatdan Qayça çykaraýman. gamlan otursan ene. Yok balam, gamlanamok. Har gelber. Bir begin çıkýarsy. Ya ýaňy ýakynym zatdan habarsyz goşa howlula jagylly jogul bolup otyrdyk diýip ýatlap otyrmyň ene. Yoksam näme diýsen? Bir ýerde atam kim? Hemme ýaşlygymy geçdi. Çağalymyz kemale geldi. Ulolly. Sen bolanyňym buşlanlaryny edil şutaýda otyrdım. Adam pagyr näçe çagarradykça geçen ýatlamagy höwzek bolýan eken. Men durşumy gedip ýören ýatlamalar kitaby ýaly. Ene. Ştuda atam kiňiň ekenini eşitdim. Ýöne şu ýere gelseň sen hemişe oýa bataýanmy? Wah oğlum, bu tuğdun sayesinde hemme çağılar sizem kemale geldiňiz. Be, wagtyň çalt geçäşin nedeni. Ha ola. Leýliň doglan günden bärim epesli wagt geçipdir. Godaşylykly görüňem, şoňna galyýdan ene. Yetip bolsa alar soğlum. Häze jaýy bir göçeli. Onuň ödümçik öýärini ilim bilen çyk. Täze jaýa täze gelin bilen barajakdym da ene. Hey garagolly sen. Men Akmurat kakan garagollygy denem ýadyma düşüpdir. Akmurat kakam näme garagollyk edipdir ene? Akı deyip adımı yazdı benim. Ana.
karagolluk etmedik bolsaň, bu bag ören gur bolmaly. Ola dogry. Tağın bilen çarjana tutdan düşürmem bolanokdy. Men aýadyma şonok. Yadyňa düşmese ýatda da ýaryn oglum. Bäşim kakam nähilli ýoşdymy? Asyl ýöne. Oňşulyň çağılar bilen oňşman geçýärdi. Ýene de özümden epeyräk ýokdurlar oglullaryň içinde. Ay muňa öwül. Ne bu? Tur götür. Şuya bolay. Edi. Meni şäherle düşürdünmi? Bolýar ýok. Ağalar, ýöregiňi alyp çykardyňyz da meni ýöredim. Agam, sen Ha. arkaýyna oturlar, özüme çygyş. Ha, gayret. Otur. Ornayım. Howaja? Hani men bir derweden açdy. Az bolma. Getiram. Hani gece. Hani gelme. Ağalar, hani berek gelme. Hay tu ölüm. Ýira. Hadi gel verin ho. Tuvaleme köşke alsa. Hava. Tuvalda. Akmuratcan. Şuna oňarpdyň oglum. Muny maňa Edil maslahat berdi eje. Ol garry üýmidi ýatladyp durar ýalydy. Hawa eje. Şuda ana. Hemmeňiz üns beriň. Ha. Şundan beýlek her aýyň başyny şulaýa üýüşmegimizi däwe urýar. Ene şu pikir näl görýäňiz? Nesip bolsa, o misalla. Nesip bolsa nesip. Gapy pikir. Nesip etsen agam. Tuvaleme bolup dur. Ýene bir zat. Täze zaman obamyzdy. Atamyz bilen enemiziň ekişi ýaly her öýüň mellegini tuğda ağacyna ekýär. Uýan ha? Be. Eje. Ene. Hani getir maňa ber. Anda halyňam bir ýerine. Eje şu ýerden ýekap bolýar. Orta arada ni ýerden bir ýerine. Şu ýer bolýar. Bolar. Hani Hadi. Ben tuğacağına mı öyle? Anece? Ha, tuğam koysun. Yine ece bol. Hani yormaya girelim. Sana doğru. Şu akşam baryňyzy sirke çagyrýan. Köni ýurtdan göçmäke barymy sirke barýar. Hani sen bäri şu ýerde duray. Geç. Oğlum kurban etse. Hani bismillah deyip bizim döwletli kapymyzy açyp beriň. Hani ece aç. Ya bismillah. Hani ece giydi ver. Bismillahirrahmanirrahim. Geli verin çağırlar. Yurt karşı. Geldiler. İçi devletler atkalı Hani olsun. geleverin, Hava. geçeverin. Otolara kötü benedi. Hani giydi verin enliler. Yine şu men iş otogum. Oldu.
Ene. Ana, gülü açı. Muna dedim. Ne masak böyle? Boş mu içi? Ana boş değil mi? Hay. Ene, ne hileke? Daha eski koyun. Gül yalda. Tuvelemi oğlanlar. Tamama ödediniz men. Kakınızım terseğine kaldırdınız. Kanatınız yetti. Yolunuz ak, yollaşınız hak bolsun. Sağ ol Ece. Yoş yekecemin. Ha. Hormatly Taňryberdi iflen maşgalasy. Ene, Ece, kaka, ağalar, yeňeler, çülpeler. Häzir üýşüp surata düşýäs. Ya alaýdy. Muňa berede o. Akmurat kaka, bu başy häzir her ýymyň öýümizde düşýäs. Hany gelin gäri. Hany görüň onu. Gereje. Sagızyklar ham gidem gelin gäri. Tüş ýynas az. Hany. Ha bir daha taýýar.
Ine gıydım. Sen bizim maşgalamızı barada gurrun verdiydin. Ine menem gurrun verdim. Şeydip biz täze jaýlara goşduk. Köne ýurt ýerimiz bolsa feýlidäki gurduk. Bu bolsa atam ile enemiň eken goşa tutlary. Şoň üçin biz olary ýatlap, göwnümiziň küýsen wagt şu ýere gelýäs. Enemiň hormatyna bolsa, oň adam saňa daktyk gydym. Yalı temidir, süýgüden dolu ýürek, akyp duran käredir, süýgüden dolu ýürek, süýgüden dolu ýürek. Howurladyr ýylydyr, howur bilen ýyladar, edil tehrayalydyr, süýgüden dolu ýürek. Howurladyr ýylydyr, howur bilen ýyladar, edil tehrayalydyr, süýgüden dolu ýürek, süýgüden dolu ýürek. Barmalayım gürleşer, degişer hem gülüşer, derdiň bolsa üleşer, süýgüden dolu ýürek. Barmalayım gürleşer, degişer hem gülüşer, derdiň bolsa üleşer, süýgüden dolu ýürek, süýgüden dolu ýürek. Kynçylyga ýan bermet, köpçülige al bermet, hiç galplyga ýol bermet, süýgüden dolu ýürek. Kynçylyga ýan bermet, köpçülige al bermet, ömür alla garramaz, süýgüden dolu ýürek, süýgüden dolu ýürek, süýgüden dolu ýürek.